Salam dostlar, günüňiz haýyrly. Men Aky. Men häzir Hytaý Halk Respublikasynda okaýan. Hani Hytaý gaty ösen ýurt, her öýde Forland ýa-da ol tırtır motorlar ýasaýamyşlar, ýa-da almak isleýän adyň mut diýen ýaly ardanmyş diýip, çyndanam şeýlemi? Onu bugün siz bilen bilelikde göreriz. Hindistanyň ila sanynyň köpelmegi bilen dünýäniň iň dyklyşyk ýurdu bolan Hytaý ýyza galdyrdy. Häzir Hytaý 1 milliard 425 milyon ýaşaýjysy bilen ikinji ýerde. Men Hytaýyň Hangzhou şäherinde ýaşaýan. Diňe Hangzhou şäheriniň özünde 12 milyon 370 bin adam ýaşaýar. Hangzhouň iň meşhur ýerlerinden biri bolan Şişi batkalygyna geldim. Bu ýere başgaça Şişi parky hem diýilýär. Bu ýeriň tebigaty ören odan we duruşy bilen köller, tokoýlar, batgalyklar bilen urşalan. Bu ýerde restoranlar, çay we kofe satylýan ýerler, piknik edilýän ýerleri, ýene aýlanmak görmek üçin bir näçe gözel ýerler bar. Gowy tarapam diňe synlamaga gelen ýagdaýynda bu ýeri tölegsiz girip bilýän. Elbetde käbir tölegli ýerler hem bar. Ýöne diňe tölegsiz ýerlerine aýlanmak üçin 2 güni bir gapdala aýarsagam aýlanyp gutarp bolmaz. Ondan başga da biz häzir gyş aýlarynyň içinde bolsagam daş töweri, durşuna ýaşyllyk, bahar we ýaz aýlaryny bolsa özüň doýlap görün. Gedime dolu başlamakam Hytaýyň ýakyn taryhy we guruluşy barada gürrüň bereýin. Hytaý adyny almanka bu ýere Çin hanlygy diýilýärdi. İnglisçede Qing Dynasty diýip aýdylýar. Onam editlemde bu ýeri goýaryn. Kim öwrenmek istese Google'dan bu barada kän maglumatlar tapyp bolýar. 1927-nji ýylda Çin hanlygynda ullakan bir işteweşi başlaýar. Bu işteweşi Milliyetçi Kuomintang partiýasynyň we kommunistlaryň arasynda bolup, ta 2-nji jahan uruşundaky Ýaponiýanyň üstlerine çolmagyna çenli dowam etýär. Japonlar uly ýa kiçiligine, esker ýa-da sada watandaşlygyna seretmän bir başdan Hytaýlylary oka tutýarlar. Bular adam sanawyny görmän gaty kemtidiji hereketler etýärler. Şol sebäpli hem hälisini Japonlara bolan ýigrenji Hytaýlylaryň öz agzyndan eşitip bolýar. Japonlaryň çözmegi bilen iç guruş durýar we iki tarapam birleşip Japonlaryň garşysyna uruşup başlaýarlar. İç guruşlar aýatdan çykdy, Japoniýany ýeňip barýar. Şolar bir ýeňeli ondan soňra urşsyz galmagalsyz asuda ýaşar diýip düşünjeli ýaşap ýören halk ýeňişlerini ýene iç guruşlar bilen gutlamaly bolýarlar. Bu gedekki iç guruşlar öňküsünden hem güýçlenýär we halkyň köp bölegi kommunistlaryň ýanyna geçýär. Halky öz ýanyna çekip bilen Mao Zedong 1949-njy ýylda Beijing'i ele geçirip, biz Pekin'i ele geçirip Hytaý Halk Respublikasyny elan etýär. Ýeňilişden soň hälki Kuomintang partiýa liderleri Taýwana gaçyp gitýärler. Aýdyşlaryna görä olar kapitalist düşünjeli partiýa. İç guruşlaryň başlamagynyň esas sebäbi de ýurduň iň uly iki partiýasynyň biriniň kommunist görüşli bolmagy, biriniň de kapitalist görüşli bolmagy. Mao Zedong Hytaý Halk Respublikasynyň gurujusy boldy we 1949-1976-njy ýyla çenli ölýänçä liderlik etdi. Bu adam marada aýdara, öwrenere şeýle bir zatlar kän bolyn, bir videoda aýdyp sığdyryp bolmajak zatlar. Şonuň üçin gyzyklanýanlara maslahat, bu adam marada azyjygan bolsa bilmek, öwrenmek peýdaly bolar. Şişi batkalygyndan çykyp şäheriň merkezine dogry ýola düşdüm. Ýolda iň känünsimi çeken zat guruluşkar boldy. Men 2019-da Hytaýa gelipdim we häzir çenli azyndan 10 şäher gidip görendirinip bilýän. Geden ähli ýerlerinde de uly kiçilik guruluşkar dowam etýärdi. Şonuň üçin hem Hytaýda guruluşkar güýçli depini alyp barylýar diýip arkaýan aýdyp bilerin. We aslynda gidip ýakyndan görmäge gerek ýok. Ýa Hytaýda Google'yň alternatiwi diýip bilinýän Baidu berip biraz araşdyrdym. Baidu'nun berýän informasiýalaryna Hangzhou eýýäm ýeterlik jaýlaryň gurulup, guruluşkaryň ad edilýän şäherlerinden biri hesaplanýar ekeni. Hangzhouda guruluşkardan has eken guruluşyň edilýän başga şäherleriniň sany da az däl. We siziň hem ünsüňizi çeken bolsa, guruluşkaryň daşyndaky ýaşyl reňkli diwarlar örýärler. Reňkiniň ýaşyl bolmagy
daş dögerek we tebigat bilen bagdastyryp edilendir diýip düşünýän. Häzir gyş passy bolan üçin beýle zat ýok ekeni, ýöne howaň yssywatlary, tozanyň has aňsat howada galjak wagtlary, içeridäki hapa tozanlar daşyn akmadiýaly şu ýaşyl diwarlaryň üstünden suw pürkülýär. Bu da hakykatdan hem işe ýaraýar diýip düşünýän we öwrünlämeli zatlardan birisi. Xitayň baýdygynyň ýanyndan geçip ol arada hiç zat gürün vermesen bolmaz. 1949 ýylyň 1-sentýabrynda Mao Zedong başa gelmeginde bu baýdagy kabul etdiler. Baýdakdaky gyzyl reng zemini görkezýär, olam halkyň birligini we rewolýusiýany aňlatýar. Ýyldızlardaky sary reng kommunist ideologiýasynyň simboly hökmünde görülýär. Ulu ýyldız Xitay Halk Respublikasyny aňlatýar. 4 san kiçi ýyldız bolsa, Xitay halkynyň işçiler, owalylar, kiçi burjuwa we ulu burjuwa atlaryna 4 gatlaryny görkezýär. Bu baýdak tutuşlaýyn kommunist görüşli bolan adamlar tarapyndan ýasalypdyr. Xitaýyň häzirki gününe gelsek bolan, Xitaý häzir Kommunist Partiýasy ýöretýär. 2012-nji ýyldan bäri prezident bolsa Xi Jinping. Xitay kommunistler tarapyndan ýöredilmegine garamazdan soňky günlerde kapitalistik we sosialistik elementlerini öz içine alýar. Şonuň üçin hem häzir Xitaýa doly kommunist rejimli ýurt diýmek dogry bolarmy, dogry bolmadmy? Bu sorak astyna durýar. Soňra şähere gelseňem, şäheriň islenlik ýerine diýen ýaly şeýle gezmelemek üçin gözel parklar da bar. Bular real parklar esasanam gijilerine dolu bolýar. Sport bilen meşgullanýanlar ýa-da esasanam ýaşul adamlar gijilerine çykyp şu ýerlerde gezelenç etýärler, aýlanýarlar. Şu an şäherdäki adamlaryň köpçülik bolup ýaşaýan kiçiräk bir köçeleriniň birinde bu ýerde guruluşlar dowam etdi. Öňler şular ýalak jaýlaryň arasyna, ýani COVID-19 virusy sebäpli şular ýaly jaýlaryň arasyna ýa duwarlaryň, mähellläniň arasyna girmek ruhsatsyz, ýani girjek bolan wagtyň kapyda saklap, mira barýan, nämetýän, kimiň ýanyna geldiň, şeýle soralar berýärler. Öz dostuň adyny aýdyp, şu dostumyň ýanyna geldim diýsem, şol dostumy biziň ýanymyza çagyr diýip, şolar ýara problemalar döräp bilýärdi. Edil häzir beýle zatlar ýok ekeni görüşme ýaly. Köçän uğrunan kiçiräjik bağlarjyk edipdirler. Adamlar öýleriniň başynda içinde zatlar satýar. Görüşme ýaly edil häzir bu ýerlerde o zatlar dowam etmeýär ekeni ýöne bilişime görä häzir köp ýerlerde häzir hem şolar ýalakdyýar. Lan kaydan zatlarym esasanan şular ýaly gapyly giregelere değişli. Ja. Gynansak da ýanky käbir mahallelere häzir hem girmäge, ýani nä tanışlara girmäge ruhsat berilmeýär ekeni. Bunun bugün şu ýerde deňep gördüğümüz boldy. Ýoluň garşysynda ýene bir ýerelge bar, duvar bar. Onuň içine girmäge ruhsat berýärler, birini görmän deňep görelem. Bu mahalleleň agzynda hiçli garaguldat ýok ekeni, arkaýyn girip aýlanyp barasyn gelen ýerine baryp bolýar ekeni. Şu tarapda ýokurdan bir ýol gitdi. Şu tarafa ýörak görel nämeler bar.
Ve yankı köçelerden şeyle günü çıksan şehrin şeyle Ullakan esasi merkez köçelerinin bir yerine çıkkan. O köçelerin içinde durmuş bilen bu daşarda durmuş divinden itmişik. Yankı yalı mahallelerin käbirine näme ne tanışlar göýbermeýär diýen soralar dörapdylar. Bu soru meni de dörapdy we bir gedeginde öz dostumdan sorapdym. O da yani şu yerdeki yaşayan adamlar için, yaşayıcılar için hopsuzluk için etmek için şoların hopsuz durmuşda yaşamak için şeyle dağıtır edilýär diýip cevap beripdi. Ne edil häzir menne täzeden bir soru döreýär. Böyle o yerdeki yaşayan adamlara hopsuz yaşaya, böyle hopsuzluğun için etýärler. Näme berdäki yaşayan adamların hopsuzluğu üpçün edilmeli dälmi? Arkaýyn girip gapa çenli gelip bilýärler. Köpüsünün kapıları açık duran ýagdaýda. Ine şular ýaly köpüsünün kapıları da arkaýyn gir bermeli ýagdaýda. Yine bir gedek salam dostlar. Holgun kameramın batareýa turanlygy sebäpli we yine käbir işlerimin çykanlygy sebäpli videomun dowamyny çekip bilmändim. Bugün videonun ýerine täzeden dowam ederiz. Hawa da biraz sowady we daşdyrak şeylerek. Şehrin içinde esasen şular ýaly uly boýly, daşdyrak we aynaly ve o haptalarda görüşmek ýaly häzirki zaman jaýlary var. Şehrin esas merkezlerindeki yaşayış jaýlarynyň arasyna girsende şular ýaly bir atmosferasy var. Şular ýaly fruktlar, saklaryň bahasynda şol üzüm 8.8 diwanyn $1 tähe geçen bahasy var. Şu görýän apelsinyň bahasy 9.8 diwanyn, odam $1,5 töwere bolýar. Burada aýdyp geçmeýi ýatdan çykarmaýyn, bahalara seredip 1 kilosiniň bahasy şeýlemkä diýip pikir etmäň, ýani 1 kilogramy bahasy ile ýazylmaýar. Hytaýlaryň ölçeği birligi, ýani bir jin diýip hesaplanýar. 1 jinen 500 gram bolýar, ýani 2 jinin 1 kilo bolýar. Şoň üçin her bir ýazylan kilolu alınýan zatlaryň, ýani ýazylan bahalaryny 2'ye köpeltmek gerek. Sonra 1 kilo aljaklardyň 1 kilosiniň bahasy bolýar. Häzir ýene ýaşaýyş jaýlarynyň arasynda we her şular ýaly gatly ýaşaýyş jaýlaryna girmek üçin şular ýaly gapy guruply bolýar. Girmek üçin kartyň bolmaly ýa-da şu gapydaky parol ýazyp, şu parol ýazandan soň girip bolýar. Enhaýedil şu gapym şular ýaly şu ýerde kartyňda girmeli ýa-da parol ýazyp ondan soň girip bolýar. Bu köçäniň ady Women's Street. Ve ýa-şular ýaly Women's Street tipiýadan, ýani aýallaryň köçesi tipiýadan arkalardan 4-nji gabat geldim. Bu köçe tutuşuny aýallaryň köçesi. Ýöne men ýaly gören erkekler amma diňe aýallar gelmeli kädi pikir etmem. Şeýle men ýaly aýlanıp gören erkekler hem bar. Yankiyalı yol geçerlerine maşinler eğer adamın geçip baranı görse hökman durmalı. Eğer durmadık ya adam o yolların uğruna, yukarılarına ya da kaptal zahirlerin kırılarına kameralar var, maşinlerin numaralarını alıyor, sonra öyünü cerime hatları geliyor. Şular real piyada geçerlerine yaşıl sıra adamlar garaşyar mı? Elbette köprünç garaşya yönü gynatsak da käwir yaşlı adamlar köprünç
garaşmağa kanaat etmän günü geçip bilýärler edil şular ýalak. Yine de köplenç baykly ýa-da baykly bolan wagtyň şeýle ýanky ýalak geçilgelerden ýaşyl çyraň ýanmany garaşman geçgidilýän wagtlary bolýar. Çünki sen baykly bolan bilen baykly bolan bilen piýada bolan bilen sana jerime saljak hiç kim ýok. Ýöne erde maşinli bolsa, käwat gawat gelinýär ýöne adam ýa iň soňky sekundlaryna ýa-da iň birinji sekundlaryna öňünden geçýär diýmeseň edil maşinlar beýle zat edilenok ýöne piýada gedýän adamlar we e-bike ýa-da baykly gedýän adamlar ýanky geçirgelerden garaşmağa kanaat etmän geçgidip bilýärler. Şäheriň her bir köçesine diýen ýaly şular ýaly palatalar bilen ýörite aktiviteci gurnaýarlar. Meselen da satyp bilýärler ýa sura çekýänler ýa ýene şoňa meres öz başaryny görkezýänler ýa-da oýun oýnatýarlar. Şeýdip aktivite gurnaýarlar. Esas bu aktiviteler gijeler ne bolýar? Aslında bu ýerde köplenç ayak basmadan yer alman biler. Çünkü seredin howanyň soğuk wagtym daşaryna hili soğuk bolsa adamlar daşarda aylanyşyp ýörler. Hemmeleriň daşara çykkan wagtlarda howanyň maýly wagtlarda diýsen adam kän bolýar. Gün ortalyk nahar edinerse de wagt boldy. Şu wagtda bir tane restoranta gatdelim. O restorantlarda aktopuslar ýa şolar ýalak towuk etleri, ýene eleweýle doňuz etler satylýardy. O ýerden almadım. Biram bu ýerdäki töwerekde satylýan naharlaryň bahalary gymmadrak. Şoň üçin nädir? Ýene aýlanyp göreli şu töwerekde bir naharhana zat bar bolsa, şoleriň naharhanasyny gün ortalygyny edilen yol urlaryna şular ýaly belliklerin bar ýerindäki ayak ýollary, el ýollan ýerleri mutlanyp bolýar. O ýerek baraly, nähilek için göreli. Şular ýaly kiçirak bir ýerde ayak ýoly. Denanlar için, erkekler için. Bu ayak ýolyny näme üçin aldym, näme üçin görkezdim sebäbi Hytaýdaky şäheriň içindäki adam şäheriň golynaky ýerlerden şular ayak ýollary mutuna, ýani hiç hili tölemä ulanyp bilýär. İçiniň arasdalygyny bu gelenim ran arasda içiniň arasdalygyny görkezmek istemedim ýöne. O ýerde işleýän bir daýdamyz bardy we arasdaçylar bu etýärdi ýöne. Hemme ayak ýollary, ýani tualet ýerleri şular arasda diýip bolmaz. Sebäbi Hytaýlaryň arasyna da ýani çilim çekmeli diýen şolar ýerlere girip çilim çekkenler ýa başga zatdan gurum bermän özüňi düşündiňiz. Şolar ýaly içini hapasyl edip, hapasyny ýoksaýtgan adamlar gatykän. Hytaýda ýene şular ýaly ýol arasylýan maşinlar bar, maşinlar bilen ýollar arasylýarlar. Köçeleri ýani adamlar çykyp elleri süseli atly süpürmeýärler. Olar ýaly süpürýän ýerlerde bar-da esasy ýöne şular ýaly maşinlar bilen süpürilýär. Ýuwulýan ýerler amma mysal üçin şular ýaly ýa ulrak maşinlar ýoly ýuwup geçgidýär we ýuwup barýak adam süpürüp diýip kapalar alyp geçgidýär. Olar ýaly maşinlaryň girip bilmeýän ýerlerine şular ýaly ýana da görýäňiz eli süseli daýdalar, daýalar şeýle velosipedi bilen ýa-da elektrikli baýky bilen ýoluň uruna hapalar çöpleýärler. Yeni naharlar var adaysak şäherlere gelsen ýani merkezlerde esasy naharlaryň bahalary gymmatlaýar. Köp naharhanalar beýleki ýerlere garaganda bahasy gymmat bolýar. Gymmat diýmizde nähil bolýar? Mysal üçin men özüm üstüde we uniwersitetiniň kampusyny nahar ýany adamda nazanan 7-8 ýuwanan başlaýar, 10-20 ýuwana çelli arkaýyn uniwersitetiniň içindäki senep naharlardan diýeni alyp bilýär. Eğer taşına çıkan ýagdaýynda, başga ýerler ýyjak bolan ýagdaýynda ýene o bahalara bar, ýani 12 ýuwanan atdan başlaýar, 30 ýuwana, 40 ýuwana aralyp bilýär. Indi ol bir adaty durmuşda ýaşaýan Hytaýdaky adamyň ýa nahary. Ýana mundan aşgadan beýleki restoranlarda ýani 40 ýuwanan, 50 ýuwanan başlap, ýani bir adam nahar 40 ýuwan, 50 ýuwanan, 100 ýuwanan ýa 120, 200 ýuwanan şular ýaly gymmat bahalardan başlap ekesli bahalar üçin çykyp bilýär. Mesela özüm gurumlaryn menim geçen ýyl däli öňki ýyly bir restoranda işläpdim. Ady da ýalňyşmasam kitapxana restoranydy, ýani türkmençe gurtap. Şol restoranda 3 adam gelip oturup nahar ýetse 1000 ýuwan, 1000 ýarym ýuwan bolýardy. Hatda bir gedeginde 2 bolup 8000 ýuwanlyk nahar ediler. Ýani şolar ýaly gymmat naharanalar, ama ýani o ýerlerde Hytaýda ýaşaýan adamlaryň hemmesiniň gidip
naharlanmana ya da yok. Yani olar ya naharhanlarına müşterileri ödüne yeterli bolya. Hatta hiç kahvaltılar, hiç boş yer kalmayan yerlerde bolya. Şu yerde kiçirak suretinden sonra adlı bir restoran var. Şu restoranın için böyle. Şuna da alıp dur. Yan kayıtsını al. Şu an 20 yön TL ettim ve şuları alak. Yağlı çörek geldi. Yedimli küncü var. İçinde de yaşıl soğan var. Yağını bilenen brokara aşarlım. Şöyle aşırılen birlikte. Seni 20 yön var. Aşımıdan geldi. Şuları alay. Sigaretinden edilen aş. Ondan hemen maaş demet kosun. Sonra saat kodu. 我带，我也去东坡，我刚好带果果他们，我带好了。你不是要 Yan 去？ kıyalı çörümden böyle. Ecemeden yağlı çörüne meyve ya yöne. Kova yer ötler. Bunlar tanıyorum edindim. Böyle küçük çörük, yani yağlı çörükten satılan yerim. Şolara değişik seni. Naharın tağımını haladım. Eğer de Xitayda täze gelip yaşayan olsanlar, yani bilmeyen olsanlar şeyle sigaretinden yürüyte Xitaylara değişikli olan restoranlar oluyor. Bu restoranlarda arkayı nahar yiyip biliniyor, yani domuz etini dadını ulanmayalar, yürüyte sigaretlerinden ulanıp yasalıyor. Yani Xitayda has meşhur olan başka lanca olamayan deyip biliniyor antları var. Şöyle kafelerde yani arkayın barıp yiyip biliyor halal naharlar, yani Müslümanlar için yürüyte yasalıyor naharlar. Yani hükman Müslümanların kafesi bolmağına da gerek yok. Ödmeydiyan, özlememeye göre de siz hükman Müslüman kafelerden yemek isteyen ondan görüntülersiniz yani. Hükman Müslüman kafe olmağına gerek yok benim için. Yanki alak sigaretinden aş yani şoları alarak bir neçe Xitaylara değişli olan kavur kafeler ama hem ütköşecek goyu tağamlı bizim Türkmenlerin yani sevip yiyip bilecek tağamlarından pişiriyorlar. Yolla metroda telefonum köprü oynadım da zaradım adaldıktım. Yani alıdalanmaya gerek yok. Şuları alak. Yürüte powerbankları kreyn alıp böyle. Ve krey alandan sonra böyle şeyle dükkanların içinde evine taşırılan yerler var. Yani korunma dolu kene han başkasını ve korul teorikte evine taşırılan yerler kan olmalı. Bu powerbank kreylemen bahası saatine 4 yuanın yani 2 saatine 8 yuan oluyor. Bu da $1'dan sehel geçiyor. Yani gezip gören yerimden şu 3. kata çıktım ve 3. katta da şuları alay Nanjing naharxana satılır bir naharxanada yankı powerbank'ı idina taşırlayan kutucuğu vardı. O kutucuğun yanına parıp taşırıp video çekecek olan vardım. Yok bizim bu restoranımızın içinde video çekmek tülülü yani çekip bilmersin dedim. Benim tamam böyle video çekecek gelip ödüm taşırıp kayıttım. 2 saat dolanıptır yani 2 saat dolu olma diyor 2 saat edip sanaya 8 yuan söyledim 8 yuanım $1'dan sehel geçen bahada öyle. Dışarıyım biraz soğuk havası var. Geçen yıl aylanımda böyle soğuk değerli yani bu kadar. Havası var ya. Xitayda 56 sanak millet var. İngilizce Han milleti yani bizim Xitaylar deyip bilen milletimiz. Onun başka yine 55 tane hat kiçi milletler var. Onların arasında Mongollar, Uygurlar, yine Huylar deyip yani Müslüman olan milletler var. Yine şolar yani kiçirak milletlerin yaşayan bir yurdu. Adamlar var aradaysan adamlar yani daş teorikte gelişip öğren adamlar hakkınmakta.
hemişe öz istematlarını edip yani istematlarını giyip özün rahat duyup bilýärler. Mesela ol adam men bunu etsem bana beýle diýer, ol adam men bunu etsem bana beýle zatlar diýer diýen düşünjede yaşayan adamlar juda az. Özlerini bay görkezmäge çalışan milletten biri. Yani birisi özlerini bay göz bilen seretse, yani bol hem adamda da bardır da ýöne seredende şoňa bay adam öýtgende diýdirmek niýeti bilen gezýän adamlar kän şolar ýaly şolar ýaly diýdirmek üçin hereket edýän adamlar känne meselem en sağlam ýalatlaryndan biri ýanky nahranalarda yani ýen wagtlary artık maç şeýler köp zadalýarlar. Yani sereden aty diýmeli adamlar pul öýtgän bol tuwalama munna zatlar alýar ekeni baý öýtgän zat diýip şolar ýaly görünmär etdirmek üçin köp zatlar alýar. Iň soňunda iman hemmesini dök gaýtja. Onu men iýlenişip bilmeli dal özüm bir näçe kafelerde işledim. Häzir eçeni 4 ýyl boldy. Men 4 ýyl dowamyna bir näçe kafelerde işledim. Şol kafelerde görýän atdymdan aýdýan iyi bilmejek birgiden bir topar atdan alýarlar we soňuna zynk gaýtýarlar. Hytaýlaryň dinleri barada aýtsam köp bölegi Buddizm dininden ýa. Sonra käbir bölegi Taoizmden ýa, ýene de Hristiýan dinini ananýanlar bar. Ýene belli ýerlerini Uýgurlar ýaly, ýene ýa-da Koýlar ýaly musulman dinini ananýan halklar bar. Ýene de bu ýerde akla bir sorak gelýärdi. Hytaý ýaşalyp bilinjek ýurtmy, ýani baý ýurtmy, ekonomikasy nähili? Ekonomikasy gowy diýip aýdyp biler. Häzirki günde halkyň baý ýaşaýan bölegi ýöne şoňa görä-de halkyň garyp ýaşaýan bölegi gaty köp. Onu gözüň bilen şäherde aýlanyp görüp bolmasa-da egerde kafelerde, restoranlarda ya ýene şoňa meýdeş ýerlerde işleten başga ýerlerden ýani başga welaýatlardan gelen halklar bar. Ana olardan eşitip duýup bolýar ýa olaryň ýadalarına seredip hemmeti baý ýaşaýan, garyp ýaşaýan onu bilip bolýar. Ýani esasy şäherler barada aýtsaň, ýani Pekin, Şanhay, Hangzhou, Guangzhou ýa şonuň ýaly bir näçe ýene uly şäherler hakynda aýtsaň, ýaşalyp bilinjek ýurt ýöne biziň öz sady düşünjelerimiz bilen kelämizi aýlayan pikirlerimiz ýaly hytaýlar ýaşamaýa, ýani her öýde Portland ya da tırtır motorlar öndürülüyor. Ya her öýde bir telefon çıkýarmış. Telefonlar köçede kileleýin satylýarmış. Yok öyle zatlar yok. Serediňine Hytaýyň köçeleri. Hytaýyň köçeleri şeýle. Şular ýaly dükanlar wa, marketler wa, narhanalar wa. Hiç saýsynda arzan zat yok. Yani arzan ýerlerde, arzan zatlaryň satylýan ýerlerde bar ýöne o zatlar Hytaýlar üçin däl, yani daşary ýurtlara goý bermek üçin we hilide şeýler pes zatlar. Hytaýda işleme aňsatmy, yani iş ýadalarına nähili, işleme aňsat, iş aňsat ýadada tap bolýar diýsem ýalňyş bolar ýöne işläp berenler amba, iş tapýanlar amba. O da öz başarynyna bagly. Yani mysal üçin restoranlarda ya kafelerde ya şoňa meýdeş ýenrak bir ýerlerde iş tapmak mümkin ýa-da käbir söwda işleri bilen ýa-da terjimecilik işleri bilen meşgul bolmak mümkin. Ýöne bir zady bilmekde peýda bolmaka diýen Hytaýda işläp beren ýagdaýynda saňa işleme ruhsat bermeýär, ýani illegal bolup gitýär, ruhsatsyz. Egerde işläp tutulýanda da ular bir jerime da salyp bilerler. Şoň üçin egerde tutulman gaçgak bolup bildirim meni işletem, işläp bilersiň. Ýöne gaçgak bolup wizasyz ýaşamak ýa pasportyň wagty geçenden soň ýaşamak diýilen mümkin däl ýaly. Sebäbi istenlik zady platformalary üstünleýän, istenlik zady kartyny satýan, ýani bank kartyny ýa ýene şoňa meýde statlaryny biriktirýän ýa pasportyny biriktirýän. Şo wagt pasportyň wagtyny ýazmaly ýa bank kartyny. Meselen pasportyň wagty tursa ýa wizaň güni diýilse sonra senin bank kartyny ýa ýene şoňa meýdeş platformalar ulanmagyny betetdirýärler we şonluk bilen sen hiç zat ulanyp bilmeýän bu da saňa ýaşaşyňda kynçylyk töretýär we tutulmak üçin has aňsat ýollar açýar. Şu at ýollar iş ýa-da gurumlar gelýär kamam şeýle ýol üstünden geçeli de yani ýörak geçilýär. Köprüden geçtim. Çöwregem şular ýalak gözellikde. Hytaýlaryň millet paralygyna, ırkçylygyna bolsa 10-na 8-9 aralyk berdiler. Çünki Hytaýlaryň aglawa bölegi millet parat.
Yani bu millet paradlığını yüze çıkarıp sana bir zatlar deyip ya olar yalatlarlar etmeyeler yani seni gören atları sen arkandan geçin edip bilirler ya da eğer de sen Avrupalı, Amerikalı yani Akyağız Bolonya'dayında seni has hoplap razı arşa kaldırıp sen Afrikalı ya yeni bir hili yurtlardan gelen olsan olun sen yüzüne seyretmen sen yanından geçen vakti aylanıp geçip da dedip sen olayına gelmen şolar yani häsiýetler bilen hem görmek bolýar. Bu zatlar yani öz gözüm bilen gören zatlarymdan görünmer yani. Mysal üçin bu ýerde men dursam, o ýerde de bir Ýewropaly ýa-da Amerikaly akýaglar duran bolsa, onda olara birazcık göz bilen seredip bilýärler. Maňa olsun birazcık pes göz bilen seredip bilýärler. Ýöne bir zat var, men berde duran bolsam, kaptalymda da Afrikaly bir garaýagy bir duran bolsa, onda Garaýagdy birini has pes görüp meni birazcık beýram görüp bilýärler. O ýaramma. Çünki Hytaýda bir dil ýa söz var. Eğerde işin uğruna bolmasa ýa-da ýakynlaryndan biri sana dönükli etse, dostlaryň ýa sevgiliň dönükli etse, ýa ýene şoňa bir zat işin uğruna bolma, ýykylan ýerinde şey diýerler. Ýani şeýle bir diýimma, "Waşı feýjoren." Ýani bu diýmem men Afrikaly diýen manysy var. Nähil manida yani Afrikalı olsam mene ýam bittim yani Afrikalı mene ýam kösenip gör mene ýam godurmuşda ýaşama men ýam Afrikalı yani men bir betbagat diýen ýaly manysy var. Beýle millet para arykçap bolmagyna garamazdan içinde şeýle bir gowy Hytaýly yani adamlar var, tanışlarym var. İstenlik wagt sana kömek etmäge taýýar olan istenlik wagt bir zat haýyş edende algamaga taýýar bolup biljek yürekli yani ak yürekli dostlarım var. Şolar üçinem yankı 10'la 2, 10'la 1 yani şolar için ayırdım. Olar yani bu adamların bardığını aytman geçmek doğru olmaz. Çünkü olaram öl gözüm bilen görüp öldüm birlikte yaşap görüm. Dostlar başardığımdan Hytaýyň içinde yani öl yaşayan şäherimde aylanıp käwirdatları görkezmäge çalıştım. Käwirdatları görünmärmäge çalıştım. Gyzykly bolanlar diýip umyt etýän. Enniki bölümde nisip bolsa Hytaýyň owalaryna aýlanyp Hytaýyň owa durmuşyny görünmärmäge çalışan. O ýerlerde nämeler bar, näme täzeler bar. Siziň üçin hem gyzykly bolar diýip umyt etýän. Ýene de orada hemme zady bir bölüm içinde, iki bölüm içinde görkezip görünmärmek mümkin däl. Şoň üçin hem bu diýmek näme bir bölüm, iki bölüm bilen diýinmaýa, aýda Hytaý barada videolaryň dowamy nisip bolsa dowam eder we ene şu bölüm şu zat gyzykly bolar, adamlaryň ünsini çeker we öwrenseler peýda getirir diýen zatlaryň hakynda görünmärmäge çalışarym. Şonluk bilen näme diýmek isleýän, nesip bolsa, minniki bölümlerde görüşýänçä, hoş, sag bolun, özüňize gowy seredin.